120-nji jelese 95-nji ýyldan ikilenji jelese Mowludhany hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seýidina seýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Musulman doganlarym, öten agşamky biraz gürrüň boldy. Taryhy taýdan şu hakykat belli boldy ki, şi Mowludhany diýlip duran zat ta garny heftüme çenli şunda ummaty yslamdan bi hiç unwan hiç bir eseri ýokmuşdy. Ta ki soňram bir wagtda şu sorag peş gelmesin-de, dört mezhebiň içinde näme? Mezahibe erbeäň ol aňyrdaky ymamlar bar, ymam Azam rahmetullahi aleý, Ymam Şafii rahmetullahi aleý, Ymam Hanbeli rahmetullahi aleý, Ymam Malik rahmetullahi aleý, o mezhep başda näme diýýär? O zamanlardan bu gürrüň daş ýaty. Şu ola garny äwwel o dowamda ýaşan adamlar. Sebimiň bir başyna giren adamlar we Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleý adamlar. O zamanda aslynda bu jüre gürrüň ýok. Gelipdir 700-nji ýyl. Bu arada garyn çarymdan ta şişimiň ahyryna çenlimde Bir syçdy zatlary ähli sünnetden gaýrylar gelip-de aýdypdyrlar. O bir däne mowlud dämişdik, alty däne mowludmyşdyk. O soňram ýöne ony bilkul aradan aýrylyp, ýene-de garny häftimiň başynda şahsy binamy Muzaffereddin Kowkary bin Erbil diýen adam bir padyşahyň üstünden şu mowludhany Ýamaşadan fakat Mowludyn Nebi Pygambaryň bolan güni diýip, şol gün jeşin tutup, şu bara-bara ummat yslamda şi patyşalygyň zoruna diýen ýalak ýaýrap gidipdir. Otam soram sorag peş gelipdir otam. Her ýerde her ýerde şi jelse tutulyp durupdyr. Sorag peş gelipdir ki, aýa şeýle bir gün Pygambaryň bolan güni diýip, jelse tutmaklyk dogrumy ýa dogry dälmi? Şoňa-da 100 ýyl bar, 200 ýyl bar, 300 ýyl bar, 400 ýyl bar. Ta ki bize gelýänçä, tagryban 700 ýyl-a geçigili, şu arada muhtelif ýerlerde şu jelesi tutulypdyr otam. Başy şondan başlapdyr, soňram wejhi dini tapypdyr. Otam şu zamanyň ulamalary awwalana öten agşamda gürrüň geçdi ki, rajih kowla görä Pygamber Hudaý sallamyň bolan güni bilen ölen güni bir gün. Otam şoň bolan güni bilen ölen güni bir gün bolandan soňra şol gün jeşin tutmaklygyň özi bir musulmanyň iman taýdan bir söýgüli zatdy. Ýöne ulamaý ahnaf dışlarda şuň hakynda iki güruh bolupdyrlar. Kaýa şeýle bir jelesäni tutmaklyga ejaza barmy ýa ýokmy? Eşhas imanynda Imam Rabbani rahmetullahi aleyh, Şeýh Ahmed Serhendi diýerler. Oňa Mujeddedi Elfi Sani diýerler. Mujedded diýerleri Pygamber Hudaýsalam özi ahadyslarynda buşluk beripdir. Innallaha yeb'asu ala ra'si kulli mi'ati sene. Bişek Allah Taala her 100 ýylyň başynda gamary ýyldan 100 ýylyň başynda Allah Taala şu ummata bir dini täzeleýän adam iberýär. Bu şu taryhy taýdan özi belli bolupdyr. Eşhas İmam İmam Gazali rahmetullahi aleyh, Jelaleddin Rumi rahmetullahi aleyh we Abdulkadyr Jilani rahmetullahi aleyh, Şah Welillah Dehlevi rahmetullahi aleyh, şu arka-arka şu form adamlar ummat İslamda döräpdirler. We şu suratynda Imam Rabbani rahmetullahi aleyh muňa diýen Mujeddedi Elfi Sani, bu müň ýylyň başyndan wujuda gelen adam. We şu ummat İslamda beter bir muessir, bir täsir guzar bolan adam. We şonuň keramatyndan şuny aýtýarlar, wagtyky ölenden soňra şony ýuwga salyp ýuwýarlar, Ýene şoň eli eýni ýamaşjadan namaz halatyna bolup gelýär diýýär. Elini aýrarlamışdyk. Ýamaşjadan ýene namaz halatynda bolup gelermişdi. Iki ýyl patyşa şo zamanda Jelaleddin Ekberşah Hindi diýen bir adam awal sada musulman, awal muň gürrüňini awal berendir. Bir mesail direkti dinden öwrülip-de, soňra şo patyşaň ýanyna baryp, şeýdip başyňy eňmelmişdik-de. Oşo zamanyň hulasa her forum täwil tewjih bilen nagadyr ulamahy derbary bila nisbet edipdirler şony. Şol alymy Rabbani Mujeddid Elfisani rahmetullahi aleyh alymyň öňünde şeýdip baş eňmeli be Allahdan başga bolmar diýip fakat şondan şeýdip iki ýyldan anna ýatypdyr diýer. Şeýle bir hakkani alym dünýeden geçipdir. Şo wagty keşi mesele Mewludhanyny şondan soralanda Inelekem görjek adam baryp görsün, Mektubaty Ymam Rabbani bir ma'ruf kitap, jildi ýek, sefeýe şissedo şonze. Mektube dibist heftazse, sefeýe şisse şonze çapy jedidinden we jildi se Mektube heftadodo, sefeýe ponsed hiftesinden. şeýle bir jelese benamy mowludhany tutmaklygy küllen inkar edipdir. O näme diýip, çünki görüpdir günbe-gün şunda bir sürü bedatlary goşup barýarlar. Hemçinan eke şul mektubyň birinde gelýär, ýaňky aýdan mektuplarynda. O fetwa beripdir. Mahduma, Mahduma diýýäni şo zamanda bir sylagly kep, bozorgwar diýip aýtdygy, baýehtaram, jenap diýip aýtdygy. Mahduma be hatyry fagir mirsat, ta saddi in bab mutlak nakunan. Meň fetwam şu forum, meň kelläme şu forum gelýär diýipdir. Jedid mesele döräpdi. Şi ta zamany köşüň öňüne mutlak şuň öňüne geçmese-de, şu Mawlud Hany diýen zadyň külen öňüne geçilmese, bol hebesan, olar iki haý-höwesiniň yzynda memnun emigirden. Bular el çekjek ýaly mundan diýipdir. Eger endek tejwiz kerden, bir azajyk şuňa jawaz, aý şeýtseň boljak, şu formdan tutsaň bolajak diýip aýtsak diýipdir, onda munjer be besýar haçyr. Muň yzy köpelip ugrajak, kaliluhu ýufdi ila kesiri. Azajygy-da şuň yzy biderege barjak, köpe barjak diýip, o Hudaýyň bendesi şuny belkul Gaýry gabyla kabul zat diýip goýupdyr şi. Nakşbendi Tesawwuf Hakkanyda Ymam Rabbani rahmetullahi aleý bir tanylýan adam we şu mantygaň hemmesi biz sofy diýip aýtýada. Şu mantygy Türkmen sarada men sofy diýip çe ähli hak sofy bolsun çe nahak bedaty muhtelef muhtelif bolsun şolaň hemmesi bir Nakşbendi diýýär. Halyki Ymamy Nakşbendi rahmetullahi aleýhi Ymam Mujeddid Elbisani bolsun, o tanylýan adam, hemme jürüşen kitaba kabul edilýän adam, şol belkul Mewlud Hany diýen bir zat, bir hiç ondan kullan gabyla kabul edipdir. Emma bazen bir guruh ýaz ulamada-da bolupdyr Ehnafda, Hanefi mezhebiň içinde. Molali Kary ýalak, Allama Leknewi ýalak we Şawafeden-de Allama Sýuti rahmetullahi aleýh ýalak ulamala bir siri guýudat bilen, şeraýat bilen sorapdyrlar-da, aga biz pygamberiň bolan günü diýip, Bir jelese goýjak, seminar goýjak diýipdirler. Pygambaryň syretinden biz gürrüň etjek. Diýen şoň bahanalap biz millete gürrüň berjek. Şuň hakynda fetwa näme diýýäňiz diýipdirler. Onam olar diýipdirler, aga şi başşaki wagtlarda biz şo jelesämiz bardy her gije. Şeýle dämi? Aýda üç günlük bernamamyz bar. O şoňa meňzeş başga ahuçylyk tutulypdy, ýene bir zat tutulypdy. Aga şeýle bir şeraýat bilen bolsa, bir adam jelese tutjak bolsa, tutasyn diýipdirler. Ýöne gürrüň şuň üstüne, eger şol ulamalarda Şu Mowlud hany Morawwejeýke şu zamanda biziň aramyzda döregli şuny görseledi we şu ýagdaýy görseledi, hergiz şoňa fetwa berjek däldi. Olar fakat birçe günüň üstüne aga şu şeraýat bilen biri şeýle bir jelese tutjak bolsa oňa adam Mowlud hany görüpdir ne başga bir zat. Pygambaryň bolan güni şeýle jelese tutjak bolsalar tutarsan diýen bir jawaz beripdir. Emma eger şu bolup duran ýagdaýy görseler, olar hem şuňa fetwa berjek ýalymişdik. Hem çynanyki Hakimul Ummet Molana Eşref Ali Tani rahmetullahi aleyh biziň esatidlerimiziň esatidi. Hindistanyň ulamalaryndan Islahur Rusum diýen bir kitaby bar, Sefewi çelşesinde, Sadr çelşesinde aýtýar. Hindu ulamalardanmy? Hindi ulamalardan, hindu diýen, hindi ulamalardan. Aýtýar ki, bu hazrat bi, ýani şazarat, Allama Sýuti rahmetullahi aleyh, Molali Kari bolsun, Allama Leknewi bolsun, bu hazrat bi, eger bi is zamane me hoti he, eger şu ulamalada, şu ulamalar ikisi bir gün şeýle bir mowlud hany diýip, şeýle bir jelese tutmaklyga ejaza beripdirler. Eger bu hazrat bi, eger is, eger bi is zamane me hoti he, şu zamanda bolsady, Or on mefasit ki mulahaza fermati, şu mowlud hany diýip şarda ne kadar mefasitler döredi şu jeleselerde, şuny görseledi, to hud men fermati he diýip. Şonuň özleri-de şu jelese dogry däl diýip fetwa bererdi diýip. Olaň fetwa beren zady başga bir zat. Muny şundan üçin aýtdym musulman dogan ki, bäzen aýtýarlar-da Hanefi mezhepden fetwa beren ma. Bize şu gürrüň aýdýar. Hanefi mezhepden aýdan bar ki, Allama Leknewi aýdypdyr ki, Allama Mawlana Kary aýdypdyr ki, gürrüň şundan bolan musulman dogan, her bir emeli dinde bir kanun zababaty bar. Bir zada jawaz berilýär, şoňa ejaze berilýär bir şeraýat kuýudat bilen. Her emeli ki şerigatda bar, şoň şeraýaty bar. Eger şu şeraýat kabul bolup, dogry raýat edilmese, hiç wagtda şo jelese we şo bernama we şo emel näme? Gabyla kabul bolmaýar. Hemşire köde dikkat ediň, ýaňy men başda-da aýtdym-a, şo fetwa beren adamlar fakat birçe gün ejaza beripdirler. Pygambaryň bolan güni diýip, sen şu gün şeýle bir seminar okulasa adyny näme goýsaň goý, bahanalap ile gürrüň berjek bolsaňyz, beräň diýip, olar birçe güne şuny ejaza beripdirler. We gynansak-da biziň Türkmenistanymyzda-da şi awwal bir günden başlapdyr, soňram bir hepdä barypdyr, soňram bir aýa barygly we soňram şular ýyla ýyla onki aý şo Mawlud hanymyz bar, gynansak-da. Halyka fetwa berlen zat näme? Diňe birçe güne fetwa berilipdir. Oň şu taýdan wede şi bir düşünmeli gürrüň-da. Her bir gawzat dinde. Ýani din yslamda kän ämallar bar, şu ämallaryň näme şeraýaty bar. Şo namaz okymak gawy zatda şeýle dälmi? O namaz okymak gawy zat diýip, namazy gosulsyz okyp bolarmy? Ýa namaz okymak gawy diýip, namazy dähresiz okyp bolarmy? Pes Pygamber aleyhisselamdan-da biz gürrüň etjek diýip, şoň hakynda jelese tutjak, seminar tutjak, neşet tutjak diýip, üýşüp çaşanda irat ýok. Emma şoň bir şeraýyty bar ki, şu şeraýat näme? Raýat bolmaly. Şoň şeraýaty näme? Ulamalaryň fetwa beren zady diňe birçe gün. Ondan gaýry zada şeýle bir at bilen Şuňa ejaza bermepdirler. Bärki wagtdan haýsy bir jelse goýsaň goýaga. Emma şuň hakynda diňe birçe güne musulman dogan benamy Mowlud hany diýen şuňa näme etdirler? Ejaza beripdirler musulman dogan. Ondan soňra ýene bir gürrüň bar-da. Şu wagt şu biziň öz aramyzda dile alynýan zat bar. Hop, siz iki pygamberden gürrüň etjek, din-diýanatdan gürrüň etjek, Resulullahdan gürrüň etjek, şoň muhabbetinden, syratyndan, suratyndan, Amallaryndan aýtjak, siz gelip näme diýip bir güni has edipdirsiňiz? Ki şol şol gün bolsun, ýa bir hepdäni has edipdirsiňiz. O soňram şu bir aýa barypdyr. Heý, näme diýip şuny bir gün ýa bir hepdäni has edipdir we-de şu eýnem bir teşabuh başlady, meňzeşlik bar. Jeşne milady Mesih eşidýäňiz dämi? Jeşne Milady Mesih eşidýäňizmi, eşideňizmi? Barmy ýa ýok? Bar da şeýle. Eýni şu wagt şu zatlaryň yzyny ýörtüp ýören adam näme diýýär? Biz Mowlud han ýerinde edemzok, biz jeşni Milady Nebi tutýas diýýär. Ýani eýnen şol mesihiliň agzyna alýan kefi gynansak-da ýalňyşyp, eýnen şu elfazy näme etýär? Istimal edip durlar we şu dagygan marahim ol bu zady ki Pygamber Hudaý marahim biz nehy edipdir. Nämeden nehy edipdir? Başdaky kowumlara, milletlere biz meňzeş bolmaly däl. Men teşebbehe bi kawmin fehuve minhum. Her kim her kowuma meňzese şondan diýipdir. Jeşni miladun nebi, jeşni milady mesih. Şuň ikisi bir kep gynansakda. Ýa bir hadisiň Musannef ibn Abi Şeýbede Juz-i Haft Mişkatda-da Safeýe çarşy dewazahynda gelýär, bir hadisiň juzunda gelýär, Pygamber aýdypdyr, Leýse minna biziň ummatymyzdan däl diýipdir. Kim ýa Resulullah? Men teşebbehe bi gaýrina. Ummat yslamdan başga bir millete meňzeş bolan adam, syratynda, suratynda, toýunda, ýasynda, şo meniň ummatymdan däl diýipdir. La teşebbehu bil ýehudi wen nasara diýipdir soňra. Ýehudilere meňzeş bolmaň, mesihilere meňzeş bolmaň, şu eýnen şu günki gün şu jeşni miladun nebi diýip goýulýan zat, ismi taýdan musulman doganlarym siz Haýsy bir ýagşy niýet bilen goýýan bolsaňyz-da, gynansak-da şu ismi taýdan dogruja şo mesihiliň özleri näme? Meňzeş bolup dur. Pygamberimiz näme diýipdir? La teşebbehu bil ýehudi wen nasara. Ýehudilere, mesihilere meňzeş bolmaň. Musulmanyň niýeti haýyr ki, emma gynansak-da meňzeşlik tapylyp dur şolar bilen. Bu bir gürrüň. Ondan soňra musulman dostlar bir saja kaýda bar, bir kep bar. Şuny bir adam düşünse bar-a, diniň köp zadyny düşünseň bolýar. O-da näme? Her bir gawy zat din ne? We dykgat etsin-a, her bir gawy zat din dä, her näme dinde bolsa şo gawy. Her bir gawy zada din diýip bolmaýar. Görseň gawy zat. Emma şol gawy zadyň öz şeraýaty bar. Öz dessuraty bar. Şo gawy zat eger şeraýaty bilen, dessuraty bilen, zababaty bilen, gawany bilen edilmese, şo gawy zat ne tenha din bolmaýar, sogap bolmaýar, belki günä-de bolýar. Hamana näme şo gada? Namaz bar, araza bar, zikir bar, haç bar, telawat bar. Şular gawy zat. Emma şu gawy zatlar eger şeraýaty bilen edilmese, seligeýi namaz okylsa, seligeýi zikr edilse, seligeýi telawat edilse, We saligeý saňa diýsem manahym haýsy bir ameli ki men sogap diýip etsem musulman dogan şul amelde sogap ýok. Belki şundan näme gelýär maňa günäkärçilik gelýär men saňa açyklap aýtyp bereýin wada. Her bir zat başlamadan öňçä musulman dogan şuny özümizden soramaly aýa şu etjek amalym gawy zat şu zahyran şu gawy zat yslamda barmy? Kuranda barmy? Sünnetde barmy? Hanefi mezhebiň fykhynda, mu'teber fykhynda barmy? Eger bar bolsa şo bize gawy zat, şo bize sogap bolýar, ýok, eger din yslamda, Kuranda, sünnetde, Hanefi mezhepde bolmasa, şo maňa saňa gawy zat bolup düşmeýär musulman dogan. Zahyran bir aýdyp duran kepleň goňk görünýär, ýa men şony açyklap bereýin başardygyma görä. We-de ferezden hesap etmeli. Tekbir teşrik bar. Suwede saz şu kanuny belle. Her bir gawy zat dinde. Her näme dinde bolsa şo gawy. Om öwünçäk şu etjek amallamyzy soramaly dinde barmy? Kuranda sünnetde mezhepde fetwa barmy? Ba. Ba bolandan sonra şerayet aýa mennetinde barmy? Barmy? Ba etmeli. Ýok hem näme etmeli? Şol amal etmeli däl bolýar. Ferzen wada sen şu wagt haýsy bir musulmandan sora? Tekbir aýtmak gawy zat dälmi? Allahu ekber diýmek sogapmy ýa sogap dälmi? Men gelip ýakym Allahu ekber, Allahu ekber, la ilaha illallah, Allahu ekber diýip geljekde. Şunda irat barmy? O irat ýok da şunda. Emma şu tekbiri-de her ýerde aýdyp bolmaýar. Hemçe kenen şu gurbanlyk ýakynlanda 9 gün başlaýarsa, 9 gün, 10-y, 11, 12-si, 13 güni, iki näçe diýin, 25 namaz biz farz namazdan sonra Allahu ekber, Allahu ekber, la ilahe illallah, wallahu ekber, Allahu ekber we lillahil hamd diýip näme etýär? Şo tada biz tekbir teşrik aýtýar gurbanlykda. Emma şu 23 namaz doldumy? Indi belkul aýtmaly. Agşamda sonra sen aýtsaň, höýt, höýt, nätýäň muny? O tekbir aýtýan. Şeraýat ýok ştada. Ştada aýtmaly. Ştada diýmelilerden. Şeraýat bar. Tekbir aýtmaklyga we ibadat etmeklige şeraýat bar. Eni şu suratynda Pygamber Huda aleyhisselamyň da jedesini bir seminar suratynda, bernama suratynda, bir suratynda bergüzar etjek bolsaň, ha irat ýok. Emma şunda şeraýat bar musulman dogan. We şoňa meňzeş başga misallar uraýdy. Ämal haýy dini, salawat bolsun, Resuly Huda muhabbet bolsun, sogap gazanmaklyk bolsun, zikr etmeklik bolsun, talawat okymak bolsun, Kuran okamak bolsun, şular ämallar musulman seligeýi we hiç ondan sogaby ýok. Belki Kurany sünnete mutabyk bolmaly. Arada bir gawy zat-da şeýle dälmi? Araza gawy zat diýip, ýyla halan günüň araza tutup bolmaýar. Şerigatyň tutma diýen günleri bar. Aýt gün tutup bolmaýar, gurbanlyk gün bolmaýar, gurbanlykdan üç günden soňra bolmaýar. Ýyla bäş gün araza tutmaklyk haram. Bes araza bir gawy zat. Şu bir gawy zat, emma şu gawy zat seň şu gawy diýip duran zadyň dinde bolmasa, sünnetde bolmasa, tertibiň dogry bolmasa, şi dogry bolmaýar. Pes pygamberden men gürrüň etjek, şoň hakynda jelese tutjak, şoňa mesal hakynda gürrüň etjek adamny üýşürip, şuda bir gawy zat, ýani beşer dikeşiň şeraýaty bolsa biziň sende. Şu şeraýat gerek şuda. Ondan soňra şoňa meňzeş Kuran okamaklyk da bir gawy zat. Salawat ibermeklik gawy zat-da. Emma jumga güni hutba okylyp durka, şuda ol okan ýazyp goýupdyrlar. Namaz okamak gawy zat, zikr etmek de gawy zat. Emma ol okan ýazyp goýupdyrlar. Namaz okamak hutba okylyp durka haram diýip. Pes her bir namaz gawy däl onda. Belki ol bir namazy gawy, ki şerigat şoňa ijaza beren bolsa. Her bir zikri, her bir talawaty gawy däl. Şo hutba gylyp durka zikr etmeklik haram, salawat ibermek haram, doga etmeklik haram, Kuran okamak haram diýip aýtdygy şo. Şo zada sen ümsüm bolup oturmaly. Sadaja gürrüň näme boldy? Her bir gawy zat diýin nä? Şu etýän gawy zatlarymyza şerigat ijaza beripdirmi ýa bermäpdir musulman dogan? Şony gözlemeli. Ýa hamana şoňa meňzeş Namaz bir gowy zat, namaz gowy zat diýip-de sen gelip barahyn musafyratda kamyl okyp başarmaýarsyň namazyňy. Eger bir adam musafyratda namaz gowy zat diýip, gowy zat-da näme aýyp bar, men iki rekat, dört rekat okajakda. Hanefi mezhep diýýär, sen ýamaşardan okamasyn diýip dursa. Biz her bir gowy zat din nä? Her zady ki dinde bolsa musulman dogan şo gowy zat. Ondan şoňa meňzeş kän zatlar bar ahyn, şuny tapsaň bolýar şerigatda ki biz sözüň gysgasy bolsa etjek ämalymyzda öňçä gözlemeli şerigatda barmy? Ba, ba bolsa, aýa şu suratyny etmeklik ejaza bamy? Şony gözlemeli. Inşa biri aýtsyn nahop Mowlut hany meger näme irat ba? Şu Mowlut hany ki şu türkmen sährada sen şu wagt şu form şeýle şu nibarahim aýlap durla dolap durla ýyly onki aý. Şunda näme irat ba? Wede men bir şey iratlaryny aýdyp bereýin şu Mowlut hany ki mantagy türkmen sährada bar. Esasy muşkilat bar şu Hanefi mezhebiň mebnasyna görä şu mantagy türkmen sährada okylyp duran mowludyň bonýadynda Ýalňyşlyk bar, o şaha belki jaýynda dursun. Başdan wede gürrüň şuň üstüne. Aýtjak zatlarym şaýat hemmesi bir jedesede tapylmasyn. Ýöne set-de-set Türkmensährada bar zat ýöne. Awal başdan-a gürrüň şuň üstüne. Keşi Mowlut hany Türkmensährany rowaç beren we ösdürelle we häzir-de ösdürip berelle. Muňa bir aýlap nowa alyp, at ýazyp duralla, biz sofy diýerler, nagyşbendi diýerler. Halinki Tarygy Nagyşbendide zikri jehr etmeklik memnu zat. Gygyryp Alla, Alla diýmeklik, gygyryp salawat, zikr talawat etmeklik, he, zikr etmeklik Nagyşbendide set-der-set memnu zat. Halinki şular şu Mowlud hanysynda şu külli zikirleri iki edip durlar näme üçin jehr edip durlar? Hop siziň Nagyşbendiligiňiz nirde? Mowlud hanyda gelip zikri jehr etmekligiňiz nirde? Hemçäni kör men adres bereýin, şuň dogry däligine. Abjan ahun tagsyr merhum-da öz El-Behiýe diýen Mejmuatul Behiýe diýen kitabynda, şu jozwesinde, jildi ýek sefhi bisçarynda bir ulakan unwan bilen aýdypdyr, El-Ihfa fil ezkari wed-da'awat esasul mezhebil hanefi. Ýagny zikirlerde, dualarda Hofýa bolmaklyk, gygyrman içinden her kim ýuwaşja okymaklyk esasul mezhebil hanefi. Bonýady mezheb hanefi näme? Şu diýýär baýat hofýa bolmaly diýýär. Pezwada musulman dogan, wagty ki esasy mezheb hanefi bir tarapdan, o tarapdan nagyşbendiýe sufiýe bir tarapdan zikr jeher şunda bedgat bolýan bolsa we hanefi mezhebinde bonýady zikr hafi bolýan bolsa, şeýle bir jeleseler tutmaklyk set der set. Nagyşbendi sufiýada muhalyf. We set derset Hanefi mezhebe ters musulmandyr. Şu döp bilen şu gürrüňi. Sen wagty sen Nagyşbendi diýip durdyň. Nagyşbendide zikr jehr ýok. Sen men Hanefi diýip durdyň. Hanefide zikr jehr şu esasy mezhebi Hanefi şu zikr hafide bolmaly. Bäzen bir ýerde ijaza beripdirler. Musulman dogan şu ne mezhebe dogrusy jelese, ne saňa hem Nagyşbendiye dogry. We Elhas Nazar Ahun Mahali Galinjik Allah rahmet etsin. O da şu ýanky bir kitaby bar, Munazarat dini. Ussat Abdulkadyr ahun Dagystany merhum bilen ikisiniň arasynda bir tip tabadulat bolupdyr, namalar zatlar. O-da şo taýda şuny aýdypdyr şu kitabynda, ki şonda zikr jehr bar şu bedi mowludhanylarda, şo taýdan siziň şu tutýan mowludhanyňyz dogry däl diýip şo Hudaýyň bendesi öz wagtynda kitap ýazyp gidipdir şunuň üstünde. Ondan soňra-da geleli Ymam Rabbani rahmetullahi aleý Mektube jildi ýek. Bagyşla, jildi ýek, mektuby diwiste şessi şiş, sefeýe ponsady haştady no. Türkmen doganlar başga ýurtdan eşidýärmi türkmençesini aýdaýyn näme? Mektubat Ymam Rabbaýynda birlenji jildinde 266-njy mektubynda 589-njy sefesinde, jedidde, şonda aýdypdyr ki, belki zikr jehra bedat danisi menen farmuden. Ýöne Taryky Nagyşbendide zikri jehre bedgat diýipdirler. Bedgat diýýärler näme? Haram diýipdirler diýip aýtdygy. Siz-de biz Nagyşbendi diýýärsiňiz, gelip zikri jehr etýärsiňiz. Siz pygamberiň salawatyny berjek diýip, pygamberiň muhabbetimiz bar diýip, öz tarygaňyzda haram diýilip durana gynansakda näme? Şoňa goşup-da baraha amal edilýär. Bu bir ulakan gürrüň. Ondan soňra bärik gaýdaýly. Şu mowludhanalarda bir seri rawaýaty wahy, bi esas we bi bunýat hadyslar aýdyp, milletleri örjeşdirýärler. Lewläke lewläke lemâ halaktul eflâk diýip hadys aýtýandyrlar. Eý pygamber sen bolmasaň men asman ýeri ýaratmardym diýip hadys aýtýar. Halinki Mowlana Omar Serbazi rahmetullahi aleýh öz Fetawasynda jildi do sefeýi diwisti şesti do ikilenji jildinde 262-nji sefesinde Mowlana Kary rahmetullahi aleýh Hanefi mezhebiň ulamalary bolsun şolar aýdypdyrlar ki şi hadysy ki siz aýtýarsyňyz lewläke lewläke lemâ halaktul eflâk şi hadys mowzu ýalan kepsi diýipdir. Şu hadys şu elfaz bilen ýalançy diýipdir. Şu elfaz eke lewlake lewlake diýen şu hadys küllen Hanefi mezhepde ulamaýy Hanefi mezhep Mowlana Kaýram daýy adamlar şu hadys ýalan şu kep aýtmaly däl diýipdir. Hä elbetde şu mana baş ýerden sabyt oň gürrüňçi dägen zat. We Allah Melek Newi rahmetullahi aleýde öz Mejmuatul Risalasynda 5-nji jildinde El Atharul Merfu'a fil Ahbarul Mewdu'ada şu siziň hadys diýip aýdyp duranyňyz ýalançy diýipdir musulman dogan. Bu taýdan bu-da dogry. Ondan soňra-da ýene bir kynçylygy kişi mowludhanyň jeliselerinde bar. O-da näme? Her kim mowludhany tutsa, jelisäni tutsa, eýni haja gidip gelen ýalak diýip we eneden dogma bolýar diýip syrahatyn şuny elam etýärler. Halyňky eneden dogma bolmaly diýen sogap kimiňki bir adam haja gitse, we şo hajy-da kabul bolsa, eýni eneden dogan ýalak boljak diýipdir. Bir gezek şo sogaby gelip ýükläpdirler nämäň üstüne? Mowludhanyň üstüne. Dördünjiden-de näme? Ol bir hadysda diýdi ki, Pygamber Hudaý Aleyhisselamyň hakynda fazyletler gelipdir, salawat ibermekligiň hakynda. Şo fazyletler gelýärler, Mowludhanyň hakynda istidlal-y şahsy edip ýörtýärler. Bäşlenjiden, bolakam bu ýene bir muşkil, o-da näme? Mowludhany bir ses şerler aýtýarlar. Bir ses şerler bar ki, şo şerliň bonýadynda aslyn şerigata ters. Men özümden aýdamak, mahsus kitaplary bar, şo kitabynda şu şer ýazgyly. Ýa Rasulallah, ýa haýra kulli enbiýa, owazalap okaýaly. Ýa Rasulallah, ýa haýra kulli enbiýa, nejjina min hawiýa diýen. Eý Resulullah, eý enbiýalaryň iňki gawsy, hawa, nejjina min hawiýa, biz jähennemden nejat ber diýen. Meger pygamber jähennemden nejat berýärmi? O ýaň geçen hepde biziň şafatyň gürrüňi nägadar boldy? Pygamber sallam şafaat etjek bolsa, Allanyň ejazaty gerek we Allanyň şu adamdan rezaýeti gerek. Oňa sen bu tada indi pygamber ýa Resulallah diýip gygyrmaklygyň özi, awwala şafaatyň özi hak zat. Hem şeýle Allah millet Nuri rahmetullahi aleyh Mecmu'l Fetawasynda Haşiye Hulasul Fetawada 4-nji jilt 4-nji jildinde 334-nji sefesinde teswir edipdir. Ki şafaat diýerler kyýamat gün boljak zat. Sen bu tada bu dünýede ýa Resulallah ýa haýra kulli enbiýa nejjina min hawiýa sen azapdan nejat ber diýip durň baba şefaat diýenleriň özi kyýamatda boljak sen azapdan nejat ber diýip gygyrýarsyň pygamber meger azapdan nejat berýär pygamber sallam Allanyň izni eradasy bilen kimden razy bolsa şoňa şefaat etjek pes nejat berende kim bolýar şada Allah tebarek we taala musulman dogan Elbetde hä bir zat bar. Ýorup bar hem dogurlasaň bolar. Aý beý diýdigdir, şeý diýdigdir. Emma Allah Melek Nuri rahmetullahi aleyh El Mecmu'l Risalynda 6-njy jildinde 285 sefesinde aýtýar: "Ve liza sarrahal ulema" Ulamalar tasih edip aýtdylar: "Bi enne şi'rul muştamil ala ma la yejuzu şer'an." Bir şi'ri bar. Şu şer'en şu dogry dä. Kabihun şer'en, şu teleke şer diýipdir. La yejuzu inşaduhu, şu şeri aýtmak-da dogry dä, we la sem'uhu kat'an, şu şeri eşitmeklik hem dogry dä diýipdir. Bu musulman dogan şu şerler eke şu Mewlud Hanyda aýdylyp dur. Set derset dogry Hanefi mezhebine gynansak-da, muhalyfynda bolup dur ki Pygamber Huda salamy nejat dändez ateşe Huda diýip dur, halyki Pygamber sallam şefaat hak, şefaat ýene ete kyýamatyň boljak, o da Pygamber halan adam şefaat edip biljek-de. Pygamber Allaha ejaza bermeli, birine Allaha razy bolmaly. O sen şu taýdan nima sen çünki türkmençiligimizde şu şerlerden, zatlardan bir galat fikriye düşüp otursa-da ýa Resulullah, tursa-da ýa Resulullah. Şu nirden dörýär şu galat fikirler? Şun ýaly şerlerden dörýär. Bir adam kitap okyp oty, Siret Resuly Huda aýdylýar. Şonda bir ýüregiňe gam gelip, narahaty bolup ýa Resulullah diýseň, ýa muhabbet ýüzünden bir wagtlar ýüregiňe şowuk gelip ýa Resulullah diýseň, munda bir irat ýok. Ýa bir suratda bir wagt bir şeýer aýtýarlar, bir zat aýtýarlar alamy hyýalynda. Şonda şeýerde aýtsaň, ol bir alamy hyýalda aýra bir zat. Onda ol bir zat ki sen gelip-de bar iliň arasynda galat pikir döretjek bolsa sen şeýeriň. Ýa galat pähmiýe sebäp boljak bolsa, musulman dogan şu bihiç onman şu zatlar dogry däl. Ondan sonra ahyrragy näme? Ihtilat zene mert heleý erkek gaçyşyp du. Arada perde ýok, zat ýok. Sen 53-nji aýat Sure-i Ahzab barda wada. Ve izâ seeltumuhunne meta'a her wagty ki pygamberiň heleýlerinden bir zat sorasaňyz fes'eluhunne min werai hijab perdäň yzyndan soraň diýdi Allah. Ýani heleý erkegiň arasynda etmeýin perde bolmaly. Bu tada heleý erkek o tada bula bu tarapda musulman dogan Kurana muhalyf şu jelese. Ondan soňra da gözümiz bilen gören zadymyz da taam pişirýärler. Etikat edipdirler, şunda ýaýratýarlar. Şo taamlara bereket inýär. Onuň üçin ýaljak jamjagazlara ýene bir zatlara tamam guýup, öý-böý aýlaýarlar, Mewludhanyňkyny dada bori, dada bori, bereketli tamam, bereket inipdir şoňa, heý. Musulman dogan beýle bir zat ýok şerigatda. Nagadar ýerlerde bolýar, şem ýakyp berýärler. Şo Mewludhanyda şem ýakýarlar. Belli-belli ýerlerde görlen zat. Ýa görseň güýçlüsi näme? Şi ady näme obaň ady ýadyma düşmändir ustada. Ýampyda bolan gürrüň. Dos oglanyň özi aýtdy. O gürrüň bereniň adyny aýtyp bermäýin-dä. Mowlud hanyň aýdyp, aýdyp ahyrda Wemtazul ýewm eýýuhel mujrimun Sure Ýasinda 59-njy aýatynda Wemtazul ýewm eýýuhel mujrimun Eý günäkärler juda boluň indi diýip aýdylanda diýe, şo tada diýe mowlud okymýanlar, pygamber muhabbeti ýoklarda küllen juda çeker diýip. Bu desene gel muny dogrulan. Oňa tarapdan mowlud okymadyk adama wehhabi diýip, wehhabi ýa indi gadymy boldy, indi daişi diýýärler oňa. Ha, şu in heme töhmet bir jelese iki barahim şeraýeti bilen jawab goýupdyr. We sözüň gysgasy näme musulman? Harfy ahyr şi ki Imam Rabbani rahmetullahi ýaňy men okyp berdim ha, Imam Rabbani rahmetullahi aleyh Nagyşbendiýeň barahim esasy bonýady şu ýaňky Şah Nagyşbetden soraşa musulman dogan. Şo Hudaýyň bendesiniň Fettah Nemaşan okaýan gürrüň tökedeýdi. Näme diýipdir bilýäňmi? Mahduma be hatyr fagir mirsed, Maňa şu form belli bolýa. Ta saddi in bab mutlak nakunen. Şu mowluthany diýen zadyň düýp töşünden üzmesek, bol hawesan memnu nemigerden haý höwesiň ýüzüne çykyp bereli bar. Şuň üstünden gynansak-da gazalýanlar bar, şaýat hemmesi beýle bolmasyn. Şolar el çekjekgäler. Eger endek tejwiz namaýan bir azajyk Şuňa ejaza berseň, aý şeýtseň bolajak, beýtseň bolajak, bes munjer bi bisýar munkerat haşa. Köp köp günäkärçilige sebäp boljak hem çanak musulman dogan şejerese sebäp bolugly. Onuň sözüň gysgasy näme boldy? Şiki aga pygambaryň bolan güni diýip ýa haýsy bir zat bahanalap adamlary üýşürip gürrüň bereniň aýby ýok. Ýöne şu jeresäň şeraýty bar. Şu ahunçylykda şeraýty bar-da. Şu ahunçylyk jeresäň şeraýty bar dämi? Hoş wagt Hatym Buhary tutýarlar. Ulama Zahedan, ulama Beluçistan. Hoş şo jelesede hem gelip halafy şer eger edilse, heleý erkek gatyşsa, şol mejalise bilme Hatym Buharyýa bereket inýär diýip aýtsalar. Mejalis Hatym Buharyny tutmadyk adamlar wehhabi diýip aýtsalar, bilýän. Gelmekde-de wehhabi diýip aýtsalar. O şoňa meňzeş 1001 däne gaýda bent şuny tutan adamlar saňa diýsem eneden dogma bolýar diýip aýtsalar. Şo jelesede dogry däl. Ahunçylyk-da dogry däl. Mowlud kaýynda musulmanlaryň şo taýdan dogurdy. Şuňa bir ejazeý beripdir, bir wagt eger şola-da şi bolup duran munkeraty görsele, hergiz şuňa bar musulman dogan şola ejaze berjek ýamişdiler. Allah temizem towfik bersin osmuşlar inşallah taala. Evet Kur'ana görä, sünnete görä, şeriata görä bolaýdy. Külli zendigimiz inşallah şuň berekedine dünýä ahyretimiz abat bolar. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.